Käbilden öýe gaýtjak bolup dur Pälwan. Bir sakgally adam bile bir saçyny bir hynam bir näsä reňkläpdir, şu gulak bir taraba darapdyr, bir oglan geldi. Na billerem nan iýip otyr, iki hemdiwal, olaram bilen gapdalymyzda nan iýip otyr. Soň ol biziň hemdiwal aýtdy, şul oglanyň-a diýdi, saçyny pul ediberýän eken diýdi. Ol ýandaky sakgally adam aýtdy, Ketde ol sikin nätjegiň diýdi. Biziň hemdiwala şöý diýipdi, nan iýip otyr. Bize-de ýakmaz, sikin rahda gulak çöpjük edersiň sofa. Öl ýok ekeniňiz aw diýip şöý diýdi. Ýa gelipdi şöýdärsoň diýip şöý diýdi. Soň ol ýaňdan iki sany geldi. Sillek ýaly falan ýerde-de beripdim, falan ýerde-de beripdim, ikisi beredi, beresi eken hasaplaşyp ýatyr. Otala gelen ekeni göýä. Men aýtdym, jan ogul meň dekadymça-da bermäpsiňiz sillek. Gülküli iliniň ýagy ýok, ýagy. Ýok kança berdiň diýdi. Men aýtdym şu meňkä girip çykan üldi gezseň şu paýtagty käbil ýeter meni. Öl ülpede keniňi soňa nanymyzam goşup ýaňy tört gerek bolduk. Ol iki beregem özümiz ýaly edip aldyk, ol tört gerek boldy. Soňra şöyle penjeti ülpede keniňi. Ol ikisi ogryn-ogryn garýar, sikin rafta gulak çöp edersoň diýorumda beýdip. Muňa şol Rumilpede meňzeşräk gördüm. Haýp bir otalda myşlaşdyk. Noşuň daýam ana şol ülpetleriň ýany ülpet ýüreginde gep ýok he. Şura eger maksat men Az gulak eger her kimlere sökýän eger sögen gaýrym bolsa bolsa bagyşlaň ana biziň ýürekde gep ýok ýa bir bir rupiýa pul ýeme. Sögen gep ýany goý seň sikeniňem bagşyş. Pasgär. Duşmandarlygym ýok. Eşidip görýäris da däwede. Wetenim bolduň harap görsem ajap halatyň bar Çärämiz ýok aglaýyp bir naýylaç milletiň bar Garybyň halyn sorjak hany nirde döwletiň bar Bul wetenmiz derdine eý özüň derman ýa huda Bul wetenmiz derdine ow özüň derman ýa huda Ülkämiz gandan dolup bigünalar köpelip Weýran etdiler seni eý kapyr bidinler gelip Weýran etdiler seni kapyr bidinler gelip Gül açan baglaryňda bilbil saýrar nalyş edip Zalym ynkylap ýatyr bul wetenmiz balyş edip Uruşu janjal sebäpli ajiz millet göz ýaş edip, Bolsun aramlyk wetenmiz kapyr bidinler gidip, Bolsun aramlyk wetenmiz kapyr bidinler gidip, Topragyň weýran bolup, açylan bagyň solup, Topragyň weýran bolup, açylan bagyň solup, Aramlyk etmezmeka biri bar rehmin salyp, Aramlyk etmezmekeý biri bar rehmin salyp. Kabyl kabyl bolmalyň dogan dogan ganyn içip, Gitdiler köp kançalar malu mülkünden geçip. Bul ynkylap elinden kemeldi milletim göçüp. Bul ynkylap elinden kemeldi milletim göçüp. Allahym arzymyzy eşit bizlere rehmiň saçyp. Sikim iýip otylar meň sul boljak diýip sulam bolmýar meň sikimem bolmýar hä. Howa sul bolarmy sul aş bilen iki sany adam bir ýerde oňuşdyran ýoklar mana menäm tutduryp goýberdiler gyşlaglar meň sikim iýibilse iýsin haýsy sikim iýibilse mana men Eşrep ganyň zindanda pul çarhyda otyn a pul çarhyda çykasam enesiniň amyna dik duran ýerinde sekiz mertebe salaryn men olaryň häli Howa sul boljakmyşyn diýip tilbizine garaşyp entenit oýnaşyp ýöler meň sikimä bolar sul Howa. Men o ineden täze ineňkiden zarpyp çykan pillämem sul boljakdy. Şondan bärem sul bolany ýok. Mana men garyp ýüz ýaşap gelýän. Sulam bolmaýar, sikimem bolmaýar häli. Hawa. Mal-hallaram ölüp ýagyn ýagyn ýagynam ekin tikinem ýagmaz. Inşallah mallaram ölüp gider müdürip müdürip garryp garryp arryklap arryklap ahyr. Hawa kurna kesel gelipdir diýip kurna kesel gelmän saraça keselem geler-ä. Git keselem geler, çarhda ýaran keselem geler. Hawa. Hatda oglan uşaklaryna deň ölüp giderler. Hawa, meň sikim iýibilse daşary çykandan soň gaýtsy meň sikimiň hyrna ýüp taksa taksyn-a. Sikeýin oglanyny, beste Afganystanyň. Hä, gyşlagma gyşlag, karýama karýa, kowumma kowum sikeýin. Hawa, ýene-de mana diýýär, palany ogurlanypdyr diýýär, palany han ogurlanypdyr, palany ihtisapmy, ihtisap bolupdyr diýýärler. A ihtisap bolmana-da şu ýerde müsüm ýatsaň kotaňam düwüp alyp ürkütjekler-ä. Hä, kotaňam alyp gitjekler meň. Kime kim ogurlansa şol ogurlansyn. Hawa. Kim ýan mana pul çarhyda saklap otyr näme billerden döl aljakmy kabul Eşrep Gani. Hawa, billerden döl aljakmyka? Hiç zatdan kemçiligimiz ýok-a. Bir 18 sany, 20 sany heleý äkelse boljak-a. Jalkura jalkura arryklap gitdik zeýni sikeýin. Heleý peleý ýok bu ýerde. Hemmejiginiň görseň eňeginde 8 metr sakgaly bar. Zeýniň amyna sikeýin. Mana sabyňam ýarym harap bolan meň, ýarym galan. Men galan özüm. Men jynly boldum men päk mana pul çarhyda diwana boldum-a. Oglan, sikeýin mana bu gün goýberjek, mana erte goýberjek, goýbermese men inesiniň amyna baryp, bar meni alyp barsyn Begram. Begramynam sike mindirip gaýdaryn ahyr bir gün inşallah. Pul bolmasa meň sikime. Humara-da baý berdim hemme näselere, ne ýer galdy, ne ýurt galdy, ne zat galdy. Howwa. Hemme näsänem humara baý berdim, mana şu humara baý berip, şu pille sike meňzäp otyryn. Sag boluň agtygyňyza-da bir salaýynlar. Salamaleýkum gurukdaşlar. Näme bolda sizlere? Hiç gepläňiz ýokla. Roza aýtda Roza aýtda geplemedi diýseň, Gurban aýtdan bärem gepläňiz ýok. Eý berekella toklarym boluň. Gepläp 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 ses goýberseň zat ýora. Hiý bir ümsüm ümsümlik gulaklaryma ümsüm bitik galdy gulaklar açylar ýaly gepläp ses goýup goýberiň hana. Bol. Towuk bermeseň mana gitdi gökeläp hak Resul ýarymyz. Aýdyber. Ulaşsyn awlaşsyn eliňiz ýaga bulaşsyn ketde ogluňyz üýlenip kiçi ogluňyz geleşsin hak Resul ýarymyz. Bular aý ýatypdyr boky bilen gatypdyr billere berjek malyny bazar eltip satypdyr hak Ýarym ezan aýlary geler-de geçer, Behişdiň işigini Hak jomart açar, Hak Resul ýarym. Gyzyňam şondan kede ýalaý adam ýok. Şoňa tilpunyň çäji zaýa. Wäheriňizi sikeýin silleriň hudanyň bermedik näsesine sike şelleýän şelle palanjan boljak palan aýdymçy boljak o inesi hiç tamada başga adam eşden ýok ony wuý sikeýin siller aýdymçy bolanda näme borsuňyz a siller sike gaş borsuňyz aýdymçy bolsaňyzam. Sikeýin pe aýdym maýdymyňyz bilen tohum tüýjüňize sikeýin mürdegewler. Küni peder näletler. A bilkül Afganystanyň içinde türkmeniň adyny syçdyňyz siller aýdym aýtýan men palança men palan etýän diýip a ne aýdymyňyzda mana bar ne başaňyzda a gulaga pagta tykyp oturýan ezber a hudaý eger ýalbarýan sillere. Eger şu Afganistan geliň şu tik duran ýeriňizde sekiz mertebe sikerin bul aýtýan aýdymyňyz bile silleň. Küniler. Aýdym aýtýan diýip titreşip ýörşüňiz murjagawlar. Mana şu götüňize şuny sokaryn. Mana şu daşy götüňize. Parsa, parsa, mana palanjanyň şiri, mana palanjanyň aýdymy, mana palanjanyň owazy. Goýdy köýne owazy bilen ineň çüküne. Ineň aýdyp ber ol aýdymyňy murdegaw. Şötjek, ony bir gyz uzatjak, gyz azdyrjak. Şo saňa şol aýdymyňa baran gyzyňam agzyna siýeýin men, oňkam mana şunýan bardyr. Şol aýdymyň bilen eger saňa aýt şol şul şul palanjan ýok ýagşy aýdym aýtýar eken palanjan aýynja bagşy eken mana şul diýip elä soň owazy çyn güýçli köýün şoňa şalyp barýan gyzyňam agzyna. Saňa şol şu seni aýdymçy diýip permaýyş berýän adamlaňam agzyna dik durup diýeýin men kelemesini alyp. Şaýyrlar huş ediň şul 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 aýtýan owalynda mana şul men şul nemäniň şul filmiň owalynda aýdandyryn kança neper aýdym aýtýar bileň türkmen ýa afganistan Kisesinden ýigrimlige bölek tapylan ýok, ýene-de bolsa hany şu depi döweli çart daşjagam suw ýaly eýdiň. Eýdiň-de tüpeňini ýolaý beler näletler. Köçe döwül sabyn künekler. Aslan adamyň ýalaý, ýalaý şo ýalaý ýalaý däl şu ýalaý peder näletler. Türkiýede bolsa-da dost dogry şo ýalaýy. Iranda bolsa-da şol ýalaýy. Afganistanda-da bolsa-da şol ýalaýy. Ýalaý mürdeniler. Ýalaý bolandan sik bolasynlar. Ondan bir 5 rupiýalyk şampu boluň. Mana şuňa çalyp salyp. Etdirer ýaly. Ýalaýlar. Ýalaý, ýa wah şol ýalaý, ýalaý oglan, ýalaý adam dogýan şiriňem şu astyny tikseň. Ýalaý dogandan bir demir sabyn da. Kälän päkle. Eňegini taraş gepleýän edip agzyny gyşardyp gelir idi, elinde sikim ýan telefon telefon gurban bola içine garap görseň muzak gündeden 60 ogan karzy bar. Diňle, sökeýinler. A ýene-de bolsa Iran gitsedem bolsa şo redimer. Türkiýe gitsedem bolsa şo kaçan bolsa şu diňle sökeýinler şunu.